Aha. Gadırlı toy hizmetleri öğretyen wepa diýilýän. Gadyrly toy hizmetleri. Gadyrly toy hizmetleri doğrumy? Hawa. Aha. Ady wepa hacı. Wepa hacı, aha. Hawa ikide hacaydyk gelip ozad etýärmişin adamlaryň hakyny ýerler. Ondan şo taýda men ejemi işe başlaýar. Şo taýda men ejemi işe başlap, men ejemi size suratlaryny zaten attım men size görkezdim. Häzir görkezjek, siz paka aýdyp beriň. Hawa ejemi pulum meriň biziň bankdan kredit alypdyk biz. Bankan kredit bermeli, şo krediti tölap berýäriň. Tölap bermeli. Jaň edip durlar diýip biz habar berýär. Ejem şo näme? Adama. Ýanky başlygyna şo wepa haja diýilýän. Onuň men gurlayan aýallýam, şin men gurlap durkam sen hiç gepleme. Siz kim? Siz kimin hasabyna gepleýän? Men da topulum merýän sen ite dullanýan diýämişin. Wepa hajasynyň aýaly. Ejeňe näçe ýaşynda? Men ejem 59 ýaşynda, 60 ýaşa gelýär. 60 ýaşynda şu wagt şoýalak palatkalarda işleýär we pahajasynyň aýaly şeýle gürleşdi. Aha. Ikinji gruppa invalid. Men ejem. Ikinji gruppa invalid. Dowam edin, aýdy beriň dinleýäs. Bir men çık aýtýan, yapma. Ondan sonra ýanky we pahajy diýilýänler. Hawa. Gelýär ýar gije saat men dün size 3 wagt gelýär. Kamer habar berdim. Siziň näme tapmadym men TikTokda janlaýan. Ýa-da dün ýaman gaharym geldi. Aha. Gelýär saat 1 ýaryna ejem öýüne çagyrýarmyň aýaly. Gelýär ejem barýa otak. Bärde bir edep sapak geçirilýän ýer jaýymma diýär. Ejem süýrap salýar. Ejem ağlap men telefonna durun. Ejem şeýle bir ses edip ağlanır dün. Hawa gamçy bilen o zat bilen haýyp bokurdagyndan tutup bogup ejemi. Sana pul gerekmi? Bärde men sana edep sapak berýän diýipler. Ejem bir manasyz ýygyna goý berýär. Men ejemle almaly gözüň ötür 6 aýyň 6syna aýlygyny almaly. Bu aýyň näçesi ýem uje? Dün akşam bolan 18. Bu 18. No size ýam 19-dur belki. Hawa. Şo pulu ber. Gayrat et şunýar bankdan jaň berip dur biz bermeli. Şo pul diýse-de o bokurdagyndan bogup zat edip böyle çağırýamşyn gelse-de pul berjek diýip aýaly. Öllür ýalaga diýip urup goýup berip goýakçan kurugyna ejem oturup iýje joramyň ýollaşyny goýup berýärdim men. Ana adalet pulun bolsa adalet Türkmenistanyna. Men gitmeli bolsa gitsek gel talip gitmän geçeýin men. Tagamanja bara haram dağ arkadağı dağ ol. Her kim mara dileget ya başımızdan ayrılsın. Men etrafımda yani komşu oğlum dilersen Türkmenler var dile ya. Gidibilmeyen Türkmenler var. Berde kimlikler alıp nemetmem kaçak kalıp zadeden Türkmenler çağalarına var. Bizi mecbur etti şu taylarda işletmene Türklere. Bilýän zar bizler Türkmenistan görmäne enimizi atamyzyň elinden öpmäne zar biz. Haramda eşdiýäňizmi? Haramda saňa 7 ýaş sözler. Halkdan gelýän söz şu dinleňe. Biz zar. Haramda. Ejemizin doğanlamyzy çağalaryny görmäne biz zar etdiň. 3 ýyllary ýurdum aýdy bilemem. 3 ýyl bäri. Ejem ol bilemem. 3 ýyllar ejemiň elinden oşa bilemem. Adalet diýen nirde adalet nirde elimde kimligim var talip. Bu daýwa ýokarynda. Kimligim var ýöne gidibilemem. Haramzadalar sebäbi. Haramda. Eşdiýäňmi? Haramzadalar. Size diýik şu zatlar. Eşdiňe bi gaýrat haramzadalar. Ikinji gruppa invalid ejem, ikinji gruppa invalidi aýaly urup bar nire arzyň aýtsaňam aýda diýdi. Dowam edin, doganjygym, dowam edin. Henüz gyzykly ýer öňde. Kor talip bir gozy goranok ejem, men bir gozy goranok işläp. Sowuny gije saat 10 kıpırda ýatýar. Ejejan git öýe git. Men näçe diýdim git öýe diýip. Men ödüm rak keseli. Men ödüm bokurdagymdan rak men. Allah şifa bersin. Çöreği bilemem. Biz mecbur etdiniz. Şunýal ýerlere gelip ýurdumyzda. Ölsem mara talip men ölsem. Ejem belki yüzüm sipar, belki sipamaz. Men uğra dörmeyip bir ýurtda gelip görün ha. Ne
şu yurtta gezip dört başka bir yurtta öz yurdumuzda gezip bilemedok, gidip bilemedok var. Komşulanma ne açsan gidip bilemedok Talip. Bilýän haramzada bular ýurdy eýlediler, bir gaýrat haramzadalar. Allah belanı bersin. Allah'ın laneti üstüňize sinsin haramzadalar. Aýdy berin. Her gün namazımda dileýän. Daýwa ýokarymda namazımda dileýän. Köpe biz ýaly dileýänler. Bu haramlar wara inşallah soňra soňra. Namazımda dileýän Allah can şeýle var sürün. Haramda sürün. Amin. Vatandaşlar amin ipýadyn. Amin ipýadyn vatandaşlar. Beddualar gidip otyr şu wagt. Diňe amin. Yürekden dileýän wara bu haramzadalara. Aýdy berin. Men mara doğa dile edemde de canımdan sağlık diyen Allah canının canıma sağlık verme diyen yani şu başımızda diyen bir giden yurduna gidebilmeyenler var. Hazırım dileyen. Men başımda men canım sağlığım dileyem yok. Men Allah can şu yurdumuzu avat edip şu başımızın haram dağına yırsın diyen. Haram yer yurtsun diyen şunu. Amin. Yer çeken. Gelinden geçen yer yurttan. Amin ya Rab. Biz Amin. gidebilemiyoruz. Talip şeyler kıyınan yanına. Yurda gidebilemiyoruz biz. Haramzadalar. Görýäňiz vatandaşlar. Dokun ağaçtan habary ýok. Polisiýa da gitdimi? Talip gitsin avalar aylansın. Ne etsen kardeşimiz var. 7-8 sağ kardeşimiz var. Ağaç buğsuz. 2 günlap çörek yemedik diyen kardeşlerim var. Talip 2 günlap çöreğimiz yok diyen. 5 man pulumuz yok diyen kardeşlerimiz var Talip. Amin. Bilýän. Siz wara polisiýa da gitdimeýeňiz? O ecem polisiýa gitti edebilecek zadımız yok diýdi ýary gece. Edebilecek zadımız yok diye Gökçen miliseleri. Görýäňiz vatandaşlar. Haramdalar pulçun işlep beren. Utaranlar. Tanıýaňyzmy şol palatkaň ýesini? Şo wepa gadyrly toy hyzmatlary palatka wepa. Şo haramzada wepa hacı diýe hacılaryň adyny ösnat getirýän haramzada. İkide hacaydık yeterlikte hacaydık gelen Pulu verýän adamlar. Hacaydık gelen ondan hacaydık olmaya. Adamın öýüne sal. İdip tapak geç. Tecenni 96-njy ýyl gyýza. Tecenni 96-njy ýyl bir gyýza ogly. Şo wepa hacyň ogly şo gyýzagy zorla ya. Nemede? Şo 50 hektar Kıpçakda 50 sortuk ýeri var şo wepa hacy diýilýäniň. Aha. Gyýzaga zorlap tejenni jagýdylar. 96-yň gyýdy işlemeni getirdip zorlap onamla menne ýalaňaç suratlar bar diýip 7 ay bar elinde saklap ber. 7 ay bar. Ýalaňaç suratlar bar öýüňizden ýaýradar diýip gyý korkundan hiç sad edibilen ok diýe. Haramdan şu suratları gören okmy sen? Vatandaşlar, görýän polisiýa hiç hilek işleýän ok çäresini gören oklar sebäbi bularyň arkasynda biri bar. Men bu adama mendeş bardy, öwrenip otyr şu kimdigini ýuwaş-ýuwaşdan informasiýa gelip otyr. Gurbangulynyň yegenleriniň şaýkasy diýip aýdýarlar. Inşallah biler häzir kimdigini. Men aýtdym ha. Seýseni kimi seýsen üçin nemesi şoň aýaly öppa hacı diýýäniň ara aýaly. Seýseni kimi seýsen üçin aýaly şo ejem uran 60 ýaşyndaky aýaly el galdyrýan. Ikinji grupa envalid aýaly el galdyrýan. Şol atlary görmeli haramda. Enne şöhrat arkadagy şöhrat diýip gyýryp oturman. Şol atlary görüň aç. Millet açlyk bar aç. Açlygyndan gidip işleýärler. Gadym özüň hökümetiň işgäri banka pul bermeli wagt gelýär bolyn jaň etýär. Dogry jaň etýär. Plan çoğaltın hali, pul tölen deyip. Adamın İslamca hakkını verin o 3 aylap. 3 aylap eline İslamca hakkını verin o. Haramda koron o şubatlar lay. Görýäňiz vatandaşlar, arda şikayet edýärler, ardyn dinleýän ýok. Polisiýa da şeýle, prokuratura da şeýle, hopulygym şeýle, diňe halkymyzy ezip geçýärler. Halkymyz aç, kösenip ber, tergedan bolup ber o ýurtdaşyna. Bu haramzadalyň edýän zatlaryny görýäňiz vatandaşlar. Biýawraçylyk o 60 ýaşdaky ikinji grupa invalid aýal o. Şul ýaşyny hyzmat edip ber wara şul aýala pulun bermeýän uny urup. Häzir men size şul aýalyň suratyny görkezek vatandaşlar sinyaklary. Garaşyň häzir. Häzir görersiňiz. Ana şol ýaly Talip haramda haram. Bizi şeýdip şu taýlarda mecbur. Men durmuşa çykma niýetim ýokdy Talip mecbur. Şu taýlarda lan
gitsem Türkmenistan'a gitsem deport olyan. Men şayda mecbur durmuşa çıktım men mecbur. Ine vatandaşlar. Şayda kimlik almak için mecbur ben durmuşa çıktım. 60 ýaşdaky aýalyň halyna seredin vatandaşlar. Görýäňizmi? 60 ýaşly aýal. Invalid öden vatandaşlar ikinci gruppa. Meňe mejim ikinci gruppa invalid. Men bilýän ikinci grup invalid näme döne. Görýäňizmi vatandaşlar nämeler bolup ber Türkmenistanda? Halkymyz näle serýär? 3 wagtyna var, 3 wagtyna iň nur ýa-da fahyry var. 3 wagtyna, 1 wagtyna däl, 3 wagtyna şu iňden kaýasyna ýaşaýajem. Nädip eli var ya. Şu wagtlar baryp milisiýa baryp aglap gorkodönne iň markyjy eksperde gitjek ýerine gelneje. Gidi bilýän zadymyz ýok. Bar gidibereýin diýe. Hökümet şuňala golmalymy talip? Hökümet bize arkamda duranok. Bu döwür hökümet diňe baýlaň arkasyna durýar. Garyba hossar çykanoklar. Biz garyp gasaryň mazlum adamlaryň hakyny alyp gürlämizde bize watan dönügi diýerler. Aslynda watan dönükler şolaň öýleridir. Watan dönügiň nämedigini bilmeýän mal, goýun bir topar. Argumentin adam ýok maňa garşy gelip diňe sebäp bilýär. Sebebi mala o. Goýun. Goýun isem Gatyyorum bolýan. Goýun isem goýun bolýarsyňyz arada. Düň şeýleler düňne anan ýokarymda Allah'a ýaty bilmänler. Siziň şeýleler TikTokda jan ýaýnymyňy görýän-de. Ondan beýleki Nura gaýarýan. Ondan okamady. Ahir siz okudyňyz. Siziň nämeňizi gözläp adyňyzy ýatdan çykyp düň talip anan ýokarymda Allah'a da näme diýip girýärdik şolaglan diýip gözläp zordan tapyp size ýazdym. Sağ olun, şunu estireňiz üçin görüň. Haramda, arkada diýip gürleýäňiz ha. Haramdaňyz şoňalak arkada bolýanlsa. Hani görkezиňde arkaňyzyň dagyny. Ha? Men ejem 60 ýaşlyk aýal. Ha? Görüň ana, görüň siň aklaryny. Men jaňa diýip bilemok vatandaşlar, men Türkmenistana çorny spisiga dykdylar. Geçen ministerlere jagdym soňra bular gorkupdyrlar. Wapşe jaňa diýip bilemok hiç kime. Daşy ejime de jaňa diýip bilemok vatandaşlar. Erkek ýalaýdan. Men ýanyda jaň etdim. Ene görýäňizmi vatandaşlar? Türkmenistan döwletimizde asuda asman diýilen döwletde arkaňda hiç kim bolmasa gara zähmetde işläp ören bolsaň halar zähmet çekip ören adamlaryň arkasynda ne polisiýa durýar, ne prokuratura. Mundan adalet bolmaz vatandaşlar. Ha? Mundan adalet bolmaýar vatandaşlar. Arkadagy şöhrat diýýärler. Bir topar başla olin talip şu gep aýtýan bir topar taşsakçylar bilýärmi? Itler bir topar itler bilýärmi? Bular eline çörek bersen ha etden ılgap barýan itler olsun. Doganjygym bulara ünsürme, bular wara binamy sen bir gaýratdyr gelip yüz gürleşip bilýäni ýokdur şu arkadaşlaryň. Diňe arka fondan söýüp haramzady ýalyk söýüp diýerler. Yüzüm ýokdur, gorkýarlar sıçak sebäbi. Barsam sıçak şularyň. Gaýratlygy ýokdur gelip yüz gürleşip biljekler. Diňe arkadan söýýärler. Argument ýok da sebäbi. Goýun köpüsi. Bularam näme diýerler bilýäňizmi? Bular haramçylykdan imetlenip oturanlar da haram ýyp berenler. Haýsy ýerin diýsen arkadan nemesi ya dogany ya bir zady hökümetde işleýär şondan imetlenip berenler. Şoň üçin hem bular arkadan gitmegini isleýänoklar. Ýöne biz köp doganjygym näme eselerim. Biziň sanymyz köp bulardan. Yüzlerçe däl müňlerçe köp. Wagt sagdy gelende görür. Talip arkadan saýasyna sag bolsun, haramdan saýasyna ejem bannisada ýatyr şu an. Anan ýokurda Allah bana. Allah saýadymdyr bannisada ýatyr. Näme jaň edip maňa ejeme ertir ölüň çykýar diýip näme aýtypdyr. Şoýeleýle ertir ölüň çykaryn diýipdir. Hani nirde? Bu statya vatandaşlar. Arkada. Bu statya vatandaşlar. Görýäňizmi? Gelip efirde millet paraçylyk etýär gidýär, hiç kim çäre görenok. Bütün 1 milyondan halka gowrak efirde gelip adamlary kemsitýär. Hiç gele çäre görenoklar. Onsoň Türkmenistanyň içinde urýalar, garryjy, mamlamyzy, enelemidi. Näle bolla vatandaşlar? Näme? Gün güýçlüňki gowurga diýişliňkimi? Ha vatandaşlar? Näle bolla ýurdumyzda? Ýurdumyzda biziň açlyk ýok diýerler ha talip. Awa. Hazır men ýurdumyzda açlyk bam ýok, hazır o tagam jaňa bir topar men ses sapiklaryny atyp berjek size. Ýöne ertir nemäňle taýynlaýan onam. Dinläp görüň. Näçe günler daýda men ejeme aýallygyny biz garyp
Men bay diyecek gel ödümü. Biz garip yaşayaz. Men utanamam garipliğimden nay. Yönü men adalet isteyen. Deyip urup birinin aylığını verip halalca işledi mi? Aylığını vermeli şu ayalın nay. O kötep, kıynap, urup öyüne salp. Nerede edep tapak? Görsen diye hovliyin için niye? Bir turma yedim mikam diye ecem. O turmanın içimi kadiydim diye şeyle vurulok anneme diye de. Ulu hovli ya da gözüne otur. Hemme yer rapor edilen niye? Sesim esir adam yok diye şataydan ben çıkıp azat etmedik, kıyırmadık olsam tamam oğlu diye. Şol adamın mutfakacı değil yani oğlu ecesinin elinden alttır. Oradan. Bah. Oraya da vatandaşlar. Entek buldun ya bizim bilýänimiz. Teredin vatandaşlar. Men bir ady düşünemok. Şol näli bollo ýurdumyz o? Näme üçin şeýle adamlar zulm etdiýär biri-birine? Ha? Näme pulun ba diýip arkanda güýjüň ba diýip ya köpman zulm etmelimi? Näme bir kömek etseň bolanokmy adamlara? Ya näme zulm görkezinde adamlar gorkudyp näme çağalykda travma, psikologik travma. Bu işni şu zatlar edýän adamlar Gurban Guliyala haramzadalar da vatandaşlar çağıka tehdit diýerler oňa özüňden bilýän adamyň klişkasyna. Bu haramzada kimsidilen bol çağılykda şu ululup bara ara köýünmi näme öz golasyna tawinine adamlara şuraýalyk fiziki güýjülanyp haçan mer ejidi el galdyrmak yani balnoy adamy el galdyrmak men düşünemem. Kim bana olar ýaly hak berýär o? Kim sana şolar ýaly hak berýär vatandaş? Ha? Kanun niye garibe işleýär ha vatandaşlar? Dağına mı baya işlenok talip? Baya işlenok. Arkanda yekece milise doğsun olsa da işlenok. Men o zatlar gore. Men nana 3 yaşımdan men yetim aldım. Men yetim öptüm men. 3 yaşımdan. Ecem küçülükten inna öldüm. Vurup inne de. Yakadıp bir de halalca çörek yedirdi talip. Şu yüzden gariptir. Biz garip bolamsam hiç arkamız yok bizim. Menem şeyle doğanca olur. Elimizdeki gelmede cayımız var talip bizim. Ha? Ne pullin kolan için kakam öllü molin doğru gelip allı şonu. Bana sattı deyip. Ana bayın. Garibin nemesim gördünüz mü? Ey vatandaşlar. Pullin sokup men pullini verip. Aşla birmit. Men efire erde alıp bilýän bolsa da men şu dogonuma jaň etmezdim. Şu dogonuma ýalygyna birazjyk logikaňy işledäň o. Yani şol ýaly güm bolmaň alyp bilemok, значит alyp bilemok. Göreňokmy? Loktur, zamoktur yani alyp bilemok şu näme diýmek? Значит 3 gün gerek. Ýene bir gün galy, ýarym sagat efir. Dün jaň etdim men. Alyp bilemok hiç kim efire. Jaň etdim şu Telegramdan jaň edip otýan. Aýdy beriň dogonum. Bizim gelmede cayımız vardı talip. Owa. 2023'te men şu tak geldim de 2022'de geldim men şu tak 2022'de cayımız bizim elimizden aldılar. Biz ne çeyrek yüz tuttuk. Kakam yok oldu, kakamın doğunu gelip milise görüp dövranıyla. Men kakamın doğunu dövranıyla. Ben o da yaşayan haramdadı. 7 kan cayı var çağalarının hemmetine. Elimizdeki insan kutusu gemdeki cayımdan elimizden aldı talip. Biz kvartira veripler. Şehirlerde lay fırınıp lay. Ana adalet nerede talip? Pul verip. Şawurdatlar ýazýan sizem bar ya adamydan. Adamların ağacından dokundan havar yok o haramdan. Ağaçmın dokmun sen. Yok o zatlar direkt karınlar doysa bollu bu haramların. Gözüm doyanok kıybaların gözüm doyanok. Kabır bol gitmeli. Toyli, goyun sen o hakiki barano bara. Me toyli. Vatan näme, halk näme, goyuna bilen oklar abi. Vatandaşlar gaty jahil o bul adamlar. Bular bilen wara käwat oturýan bolyn. Şular bilen diskussiýa geçmäme bir hilek wara uje soňky wagt. Düşünemok men. Bular näme vatan diýip näme diýerler ka vatandaşlar? Şu zatlar ýazýar. On wara yaşamasa yaşayançalar garaşýarlar talip. Yaşayançalar garaşýarlar. Toyli, sen ejeňi wara inşallah men ýakynda 2-3 günden garaş men aýtdym ama maşynyň üstüne çykarjak diýip. Sen ejeňi çykarjak şonu görersiň. Haramda men ejeme sebäp bolýarmy? 2-3 gün diýdim men garaş diýip. Men size aýtdym ha. 2-3 günjük.
Ejengide çıkarjak men maşynyň üstüne, ona görersiz näle tüsseleyişiňizi. Çumolar var, siz oýnatýaňyz men. Siz o men ýalyp düşman ýok entäkside, men kreatiwny adam, men hemme tarapdan pikirlenýän. Men aýtdym size. Garaşyň görüň diýdim ikün. Eline nästan işgärler var şo wepaqazy diýilýärmi? İlkece birim 6 ay, 5 aylap aýlyk alamok, 4 aylap aýlyk alamok, rewapdan ondan mundan işläp berenler wa ağlap da pully par öýüne urk goýup aýaly şeýdir işlediýär. Görüň da şo datlary. Gidin gypjak belli sortuk ýeri bar diýär. Gazarly toý hyzmatyň. Gidin görüň men ejem nädenni. Panita dünya panita ikinji etajda ýatyr. Gidip görüň. İşte ýa-da vatandaşlar hastaxana düşdi. Ýaňam görkezdim 60 ýaşdaky fiziski teňine şikes we vatandaşlar. Sinýaklar we zatlar paboýuň ýyzy. Vatandaşlar ejem elinden süýräp owlyň içinden gelip puluň verje goýar ýerdip ejem öýe girmen daşyna garasa watan daşyna süýräp salyplay şeýitdiler düň. Görüň da şo zatlary. Gidin görüň ýatdan ýa-da ýatyr. Gidin. O zatlar bilmeýärler bular. Ýaşaýançalar, garaşýarlar, täşegip nimetine batjança iňelay, iňe batansa onu wagt diýerler. Maňa gülen bolýaňyzmy? Mene 2 günden güljek aglardyňyz, garaşyň etek. Siz haramzadlar kim bilen oýnatýaňyz? Men pikir edýän maňa bilýär edip bilýärmi? Rıçak tap bilersiňizmi? Vatandaşlar men size bir zat aýtjak. Äger men size görkezjüm daşy. Düň akşam yerimde ýatyrkam, maňa bir screenshot uratdylar. Türkmenistan'a bir dost oğlanın birine men video uğradım bir vakt. Onun adını tutup bir prikol edip bir söz aýtdym, hapa söz. Şonu videony aňarda hiç ýyl ütköşik saty ýok. Maňa screenshot uğradyp talip diýe. Äger men size görkezjek. Sereden bularyň sıçaýyşyny görkezjek men size. Näli gorkoklyny görkezjek vatandaşlar. Indi görersiňiz bular näli gorkýanlygyny videodan. Sebäbi gurban guly bular ommolt diýe vatandaşlar video çykdygy. Äger men size görkezýän şonu screenshot edip kalym. Ene. Siyekler. Şumo siýega siz o mesi gowetden wara siz hakyňdan çykyp otyryn. Sereden vatandaşlar ýa-da mesi görkezjek düň maňa odarydan bolşuny. Gaty gorkýarlar o vatandaşlar men düň aýtdym ha video çekjek diýip. Ene seret. O kamştaýdan näme diýär? Meseledel paýlaş diýdim näme maňa ütköşik saty ýok. Men o kaperen ştaýdan näme ýazykdygyny. Talip şu surat bir videonun screenshoty, şuňa mendeş videolar kän. Efirlerinde kim saňa söýünen bolsa, sen şol adam bilen iki çek düşüş. Alynyň aryny Ahmetden çykaryp namartlasaň, şyltak atyp, özüňi PR etjek bolsaň, kurtoy görkezjek bolsaň, her bir zadyň hasaby bardyr. Çykaryň da hasabyny bar bolsa, bir gaýratdan hem çekinýän barmy? Göt açyk ýerim barmy men, näme? Mesele däl o luboy zat näme bolsa çykar. Ýöne sizi bara, sizi basylanyň ýene bir suwutnamasy. Vatandaşlar bu sıçago, gorkok bir videodan gorkup otyrlar. Sebäbi men bulary titredip otyryn bara. Gurwan gulum siziň ertir. Ommol çokdur sizi video çykan soň. Görersiňiz näme bolýar? Haramzadlar hemme türkmen halkynyň aryny alyp otyryn men sizden. Edip bilmeýän halkyň zadyny men yüreklerini suw sepýän şol edýän hereketim bilen janyňyz ýansyn. Ölüň bilen bolsaňyz, bir gaýratlar. Her hepde däl, her aýda çykarjak şuraya videony. Görüň sizi her aýda titretip otursunlar haramlary. Näme o meni ugrajat etdiňizmi? Maňa rıçak davleniýa barmy? 2 ýyl mermen çykyş edip gelip otyryn. Maňa näme bilen şantaj etmediňiz? Hani men epilen ýerim boldum siziň öňüňizde. Ha, bir gaýratlar. Ediň edip bilen zadyňyz bar. Çykaryň näme video bar? Mesele däl, aňa dütköşik saty ýok. Hapa paýyş söýwendirne boldy. Olam prikol üçin boldy. Näme? Indi meni ugrajat etmek üçin. Ey öle gorkak vatandaşlar. Bularyň gorkak bolaýşyny. Näme o gorkak? Sıçak bir toparlar o. Goňşyma talip ştaýda türkmenna ýaýal. Sıçak var o. Çok. Gidi bilen 8 ýyl bary. 8 ýyl bary gidi bilen Türkmenistana. 8 ýyl bary. İşte deport bolýar gidi bilen oktypla 8 ýyl bary giden pasportym dolup gitdi diýär. Bilýän näde oğlum, bak. Bilýän. Ken on ýaly, men näştaýda goňşymma. Näme meseleni daýsym talip. Ýerimde aglap oturan çagam ýok, öldüräýsinlerini. Şu var näme etmeli bolsa etjekini. Bular diňe siňe öldürýärler. Näme bärde erkek ýaly gelin erkegiň bar bolsa, bamy gaýratyňyz çykyp bilýäňmi men öňüme? Çortlar. Ya diňe
Adam Türkiýede zatdan gaçyryp bilýärmi? Gelin Amerikada men hiç kimden buklamak, çekinemek, şo bir ýerde gezip ýörüm. Bar bolsa gaýratyňyz gelin deyuslar. Sıçaklar, diňe siz adam Türkiýeden alyp kaçyp bilýärmi? Diktator döwletlerden. Men Amerikan Birleşen Ştatlaryna adam hukuklarynyň bar ýurdunda ýaşap börün. Erken bar bolsa gelin. Bir gaýrat ýönemesiz ýere zaçumary eden. Şamrat, seni wara roz we türsük giydirecek nazar çüýrüge saňa da suratda gatyrbet çumary edecek mesele. Hacı sen hem şeýle. Garaşyň entek 2 gün diýdim men size. Oýnaçak bolýan, meni ugraşa da çek bolýan, men çortlar. Ey samsyk, men nälde pişigimem şu gülüp otyrsyň aýdan zatdyňyz. Çortlar wara. Çorda siz wara, yüzsüz haramzadalar. Görýäňiz matandaşlar ne gorkokdygyny edebilýän zadyňy bar bolsa ediň o näme çortlar meni gorkujak bolýanmy? Edip bilýän zadyňy barmy? Basın. Göreli kim geler? Siz 2 ýedek men sizi ýeňdim. Men accountlarymy yapmak bilen ýeňildiňiz. Ikinji ýedem şu tapar şu SMS uğradanyňyz bilen siziň ýeňilendiňiziň dakazatsiýasy şu. Menden gorkýanlygynyň delili şu. Ölüň ölýän bolsaňyz. Çortlar wara. Indi hemme kişi düşünýär, Talip köp kişi çıkacak diýenler. Kan Talip. Bilen wagt gerek dogansym. İnşallah wagt gerek. Nesip bolsa hemme zat boljakdyr. 16-synda bular titredip aldyk, hemme zat usilen ýetdiler. Ýöne inşallah görersiňiz vatandaşlar. Mene prosesi diňe bol özüňiz galýaňyz galyp gidýäňiz. Prosta birazjyk wagt gerek inşallah. Görersiňiz. Halkyň bu gidişi uje gidişdäl. Siz pikir etmeň, men hiç dat ýitiremok. Men çağırış halk üçin etdim. Maňa näçe wagtdan beri çağırış et diýip, näçe wagtdan beri adamlar çağırış etip gurulýarlar. Ýöne ziýan ýok. Ziýan ýok. Bu prosesi süýşürýär vatandaşlar. Proses süýşýär. Meniň üçin çykan o halka galýa, öz üçin galýa, gelejek üçin galýa. Dogry däl vatandaşlar. Ýangyşmy ýa? Ýagnym. Öz üçin. Her kim öz üçin aýa galýa. Şonuň üçin aýtýan. İnşallah wagt sagdy geler, çortlar. Bolmasa gyýdym uradyň Amerika men ýanyma. Soňadan wiza alyň Talip bilen gyýdylan seýişýär diýip, çortlar. Gaty torpygyla, fiekler wara. Indi şu siziň ýeňilendiňiň, näli low IQ-lar işläp berýär men düşünem o. Intellektual razwit adamlar ýokmy sistemada? Şu iminle rejimi hyzmat edýänligiň için, Çim olar? Görýäňiz vatandaşlar, bir account bilen şurana titredýänligimi? Sizden saýaňyzda vatandaşlar sebäbi siz meni podдержка edýäňiz. Edip bilýän zadymy bar bolsa edin. Gülüň 2 günden men güljek, siz aglarsyňyz. Gurban guly sizi stroya goýan wagty siz aglarsyňyz. Aýallyk onlar bilen bile suraty. Wow, gatyre surat gelýär. Haramlar. Näme boldy bir gaýratlar? Çim olar? Gorkoklar. Fiýek siz, fiýek. Çortlar wara. Sizden adammy? Gowetýän o size şeýdip bara köseýäne. Şu internet efire çykmagyň size bir uly dertdigini men bilýän. Barın kasabat berin, hormatlar kanağımız. Bu talimin efirine bir Türkmenistan'ın iyileşmesi koşulup, ecesin uğranlığını haber verdi. Kıma, ben çağırasın var. Barın dakla dedin bir gayratlar. Edip bilýän adamız bami. Mesele değil o. Hey çortlar, nel gorkok golpsyňyz o, nel ejiz golpsyňyz o. Vatandaşlar görýäňiz hem şulan gorkokdugyny. Bilin o, gorkmaňyz. Bular sizden gorkup atýar. Sizden bulardan gorkýaňyz. Ejemin öýde haramdady, ýangurlaşdym ejem bilen. Ejem bilen işiň bolmasyn. Giddaýçylyk etýän teň ejem golaý emес, Allaha şükür, men ejem normal no. Men şul doganjygyma näme üçin düşünýän bilýänmi? Meňem ejem ikinji grup invalid, menem kynçylykda, kösençlikde bolalım. Hemmämizem köpüýmizem şeýledir. Men oňa pahyr sırap aýdamok. Ejem men Başkentde işleýärdi, 14-15 ýaşlap şu taýda power bolup işleýärdi, çay getirip berýärdi. Asma keseli wajym, bu da agyr podnoslar galyr. Menem çaýy görýärdim. Edip işleýärdi, agyr zähmet çekýärdi. Şol bilýärmi, şol ýaly adamlaryň ýagdaýyna diňe kösenen adam düşünür. Baý adamlar bizi düşünmeýär vatandaşlar. Ananyň maňa mesaj aýtýan. Baýlaryň sebäbi näme? Agdyny dama gyzyllan tylladan çemçe wady kiçilikden bäri iýje öňüne iýmejek ýerine biz bir köýnegi başkan hadi 3 ýyl 4 ýyl ýadyk vatandaşlar mektebe
Klasaşdym zatlarym her ýyl täze köýnekler giýenne. Men 3 ýyl 4 ýyl giýýädim bir köýnegimi. Utanç däl watandaşlar. Utanç bilýärmi näme? Haramçylyk bilen çagan ulatmak. Haramçylykdan biziň ene atamyz halal zahmet çekip ulatdy bizi. Hiç kim bir adama men maşgalan barda birje kelam söýdem ýer we aýdyp bilmez. Allah'a şükür awra ile maşgalan bar. Ejemem kakamam. Hemmesem şeýle. Birinji domda ýaşaýan gyzyklanıp bilersiňiz desesiňiz. Goňşularyň görýändir şu efiri. Ýöne baýlar bize düşünmeýär. Döwlet işgärni işleýän adamlar bize watan dönügi diýip şyltyk atýarlar. Mesele däl o. Kimiň watan dönükdigini wagt görkezler. Elbetde siz Hudaýyňy ýatlaman bören adamlar. Biz näle bolsak adamyň hakyny ýemzok, ogurly edemok. Siz bolsa bütün Türkmenistan halkynyň hakyny ýotyrsyňyz. Adamlar köse otyrsyňyz. Ne halasalyňyz o. Görýäňizmi näl beddogalar edip otyrsyz adamlar, ha? Gördüňizmi? Ya göreňiz okmy? Hazırım aýtgan eşitmedikleri eşitin Allah can maňa can saglyk bermesin. Ýöne şo haramdagy, haramy ýer ýudup başymyzdan aýyrsyn inşallah. Allah janyň ilmi bilen aýyrlar netip bolsa. Ot kimin alanını görersin inşallah. Näme gülýäňmi? Menem gülerin o, menem gülerin. Siz gülýäňmi, menem gülýän problema däl olanlar. Meniň etjegim sizinkiden has beterdir o. Her hepde her ay ütköşk wideolar. Şamrat, nazar çüýrüp. Men bilýärmi näme gyzykly maňa watandaşlar? Gurban Guly zatyny öňküýala Gurban Guly sereden wagtyňda telewizorda zatdy. Mydama meniň çeken wideomy kartinkasy boljakdyr. Gurban Gulyň üstüne roz we türsük giydirip Victoria's Secret'in ýerine Gurban Guly Secret. Gaterbet men dat ideýa wakelemdi. Aýtdyma, şol mydama siziň gözüňiziň öňüne nazar çüýrügem dostlaryň oturşyk edende Şammy, onsoň kim bar? Hacı bar. Bular dostlar bilen zatlaryň oturşyk edende olaryň mydama kellesine şo surat geljekdir. Nazar çüýrüge seredende. Nazar çüýrük, sen barda ýene bir zat eşitdim. Hytaýa gidipsiň. Näme? Näme boly nazar çüýrük? Hey nazar çüýrük. Bah. Hytaýa giden ne diýär? Gyýylaryň ýanyna barıp durup bolýan ýa gyýylar diýär. Hiç gelek nedwijimist diýär. Gyýmaly hereket ýok diýär. Nazar çüýrük näme boly? Ay nazar çüýrük. Beýdip kösenme hawaýadymy? Hey bilen bolýar da watandaşlar. Aýtsaň aýda bermeli bolar barada. Ente garaşyň siz. Sizi maskara etjek men haramzadalar. Ýeriň dibine sokjak. Sizi iň gowy şekilde apazorda etjek. Luboy sposob bolanjak sizi maskara etmek üçin. Edin edeniňizi düşündiňizmi? Edin edeniňizi. Menem edenimi etjek, sizi edeniňizi edin. Hawa dagancam. Gördüňiz watandaşlar Türkmenistanyň ýagdaýy görkezim ýanky gelenejäniň am ýagdaýyny sag bolsun dogancamyz gelip şu taýda bilen paýlaşdy halky bilen halkyň düşen ýagdaýyna beperway bolman gelip ýagdaýlar aýdyp berdi. İnşallah hökman şu haramzadlardan dinler watandaşlar nesip bolsa maňa da gelip kä wagt ahunlar zatlar maňa maslahat beren bolýarlar. Beýtme, zat etme diýe, çykyş etme garşy prezidente gitme, zat etme diýe. Ýöne ahunlara sorasaň ädir şu wagtda çenli zalymy garşy iki kelam söz edip bildiňmi? Ya hacı uğratýan adamlary pullaryny uğratmaň diýip aýtdyňmy diýsem, şo soraga jogap tap bilen oklar. Men siýasata goşulamak diýip watandaşlar. Görýäňmi watandaşlar? Näle udobny çykyp bolýan eken ha? Siýasata goşulamak. Diýmek onda hacca gidilýän adamlardan pul almak. Diýmek siýasat eken ne? Allah Taalanyň öňüne de baranna. Näme diýe? Ya Rabbim, siýasata men goşulmadym diýip diýermeli ha şeýdi. Soň bize ay bolýar da watandaşlar. İnşallah garaşyň. Hemme zat hasa boljakdyr watandaşlar. Ýatdan çykarmaň ey. 1 million halka ortaň oýlan trapka marly diýip söz aýdandyrlar ey. Hemme zaty gözüňde getirin watandaşlar. Biz şular bara tükürimize bogorsa. Samolyoda minip geçişmeler inşallah. Biz şu wagt daşary ýurtdakylar zar bolup oturýan bolsak watanymyza. Siz bizden 5 esse beter zar boljaksyňyz, düşündiňizmi? 5 esse 10 esselerçe. Şonuň üçin hemme zat wagty geler görkezler. Görersiňiz inşallah näme bolýandy. Watandaşlar, dogancam sawal gelip aýdanyň üçin efir ýapýan inşallah adalet ýerini tapar. Bu haramzadanym hemme kimi ýetirin, ýanky palatkaçy, hiç kim şoňa bar palatkada zakat etmesin, zadym etmesin. Bir gayradyň ýüzüne serip salamyn bermesinler haramzada. Sawal dogancam. Sawal. Köp dowlat taýsyn. Sawal dogam. Ay watandaşlar näme deýin? Men aýdyr ýadym o gürläp efir adam alyp bilemok. Diňe men gürleýän.
Ha men diňe gurlawatin. Menim batareykam çöküp bar ya. Diňe plusda däl, pozitivda, negativda da düşýär. Taýar bolay haramda. Seni elbet pazor etjek men. Bir gayratlar. Mende gol suratlar var bu vatandaşlar. Bilýärmi ýa-da görkezjek size suratlary. Äder garaşyň. Tak, nide de şu surat. Gateret montaj edýän. Bular bilýärmi men hemme suratlaryň badygyny. Bäh. Nide de şu surat tak. Ýa-da men size görkezýän biliň ýani näli suratdan gelýänini. Primärna. Bilýärsiňiz özüňiz meňde näli suratyň badygyny. Özüňden düşündiňiz. Oýnadyr ýa adam däl men düşünün bolýanyz belki. Şantaj eden bolýanyzmy çörtler. Siz kim o men şantaj eder ýaly boklar. Meniň näme etsemem sizinki ýaly haramzadlar halky olar edem o kösem o zulüm etmedim halka hakym edim ogurluk etmedim. Düşdüňizmi? Näme bir hapak paýançly sözüp bize tapdyňyz diýip meni oňlan şantaj eden bolýarmy? Mesele däl o edin o. Sizden gorkun siz ýalak bolsun. Men siz ýalaklardan hiç gorkmadym, men gorkmaýanym. Tak. Nide men şo wideony nire uratdymy? Häzir bunu çykaraşyň watandaş. Men siz ýalaklardan hiç gorkmadym, men gorkmaýanym. Tak. Nide men şo wideony nire uratdymy? Häzir bunu çykaraşyň watandaşlar. Bunu çykaraşyň watandaşlar. Bäh. Bana o telefonda tap bilem o vatandaşlar. Nire gittik ara bu suratlar? Recently downloaded bolmaly bolýan. Tak. Haniş suratlar. Ya da tapayın o suratları. Taptım ana. Ine vatandaşlar şu suratı alyan, kellelerini alyan şu surattan bedenine de pijama giydirýän, bolýa türsük lifçi geçecek gel. Şu gedeklik türsük lifçi geçecek gel, pijama etjek. Ine gurban gulyň aýaly onları vatandaşlar. Üstüne pijama giydirýän, şu gedegin samny bolsun, köp adam aýtdy etmedi diýene, şamradyň, nazar çüýrüň, gurban gulynyň, onsoň kim maýene? Gurban guly. Kim maýdy şurda? Batyr bar ýene edýän, Ahmedem bar ýegenleri. Garadyn şolaryň üstüne roz we türsük giydirýän Victoria's Secret'in ýerine Gurban Guly Secret reklama. Bir karar 3-nji etaş täze magazin açyldy. Reklama. Mugut reklama edip berýän. Görýän vatandaşlar näli hype edýän size? Näli size hype edýän? Olar ýaly reklama bütün Türkmenistan görýärsiň. Videony postlamadam accountdan YouTube'da paýlaşýan, onu alyp YouTube'dan YouTube'a paýlaşýan. Ne bu surata malyan üstüne edin şeydi kalınca yerini aşağına çiğişi karnı edyen öl karnı bada. Roz bu türsücük elim şeydi poptur nadar çürük Türkmenistan'ı indi son dostları görünne nadar çürübü. Dün elini şeydi turun suratın görüp her kim gülük geçeray. Nadar çürük dostum yani oturuşukta da attın her bir yüzüm olarım yine düşünüm o. Ne? Eder yine bakın. Ne de oğulcukları. Ne oğulcukları ne teredin? Şamratcan, hacı. Size men hip bolsa moşna türsük ýasatjak size. Konkretny montajörüm bar o. Sağ bolsun brat şeýle bir ideýeli oglan. Men aýtdym size, siz olar ýara getek video görmediňiz. 2-3 gün diýdim men garaşyň o çyrdyň garaşyň inşallah. Sağ olun vatandaşlar, minnettar hemmeňize de gelen üçin janyňyz sağ bolsun. Mähriman vatandaşlar. İnşallah täze şow bilen öňüňize çykjakdyr. Assalamu alaikum. Sağ olun vatandaşlar. Atarak. Ulu ya morsunga.
Ölü ýağmursaňyz, hakyňyzdan gelip otyryň, düşdüňizmi? Halky köse berin köprek. Menim siz izdivaçy çekilsiňizden. Ýürüňize